Men Türkmenistan'ın Ilımlar Akademiyası'nın Matımlı adındaki Dil, Edebiyat ve Milli Qolyazmalar Institutu'nun bölüm müdiri Çağrı Kuliyev. Ememizin belçimizde bizim halkımız qadimiyetten beri özünün ertirine, özünün geleceğine, öz tarihindeki kahramançılığı, öz tarihindeki adamkärçiligi, öz komşularına olan adamkärçiligi, sylaw, hormaty nesilden nesile geçirmek için iň bir berk mektepleri kuran halklaryň biri. Bizim gelecek neslimizin terbiyesini bizim ata-babalarımız öňünden alada edip türlü häsiýetleri, nakılların, türlü rivayatların erteklerini üstülen, destandır, eposlaryň üstülen bize ýadygarlyk kaldırırlar. Şin bizim halkımızın içinde ýörgünli rivayatlaryň bir hökmünde bir niýatlap görsek ne bir daýhan ýigit öküzi bilen yer sürüp ýör diýdi. Ne şol yer sürüp ýören ýigidin arkasynda da bir ulu sandyk barmış. Köp ýyllar täni başga ýurtda hyzmat edip täni öz çağlar, öz hojalygy üçin eklenç gözläp zähmet çeken dolu hakynam alyp bilmendiňe bir 3 tylla bilen üýüne bir lap keç gaýdyp gelýän ýaş ýigidin helki daýhan ýigidin üstünden ýollaşýar. Onun görüye bir ýigidin iýişe bir ağır ol yer sürmekden ýeňilişler üstesine de arkasında da bir ulakan sandyk götürüp berdiýärdi. Onun bir helki daýhan ýigit saklaýar da saglamalykdan soň soraýar. Sen dosya şeýle ağır zähmet çekýän üstesine de ýüküňe ýetip bilemäň alamaty diýipdändi. Şonu helki daýhan ýigit ýylgyrýar da men niýe bu ýükden ýadam ok diýär. Sebebi bu sandykdaky ýük diýär meniň döwletim, yrskaalym, baýlygym, men niýe durmuşda ýalňyşdyrman saklap bilýän mektebim men arkamda ýarnymda götürüp ýörenim niýe. Onu helki ýigiden bu nämedir, bir kitapmy, gyzylmy, gymmatmy, näme diýipden soranda men arkamda diýe özümiň garryja atamy götürýän diýdi. Onun bir daýhan ýigit muňa hasam gen galýada şu kakaň bilen ataň bilen bir salamlaşyp bolmaly diýip haýyş edende onu helki arkasından sandygyny düşürüp täni açýar, dogrudan hem sandygyň içinde bir goja diýe kitaba güýmenen bolup otyr. Onu saglamalyk soraşýarlarda bir diýe men bir ogluňyz bilen soraşamda diýe meniň baýlygym, döwletim, rızkalım şu arkamda götürýänim diýdi. Şoň üçin bir salamlaşaýyn, görüşeýin diýip täni gürleşeýin diýip haýyş etdim diýdi. Onu helki goja da ýylgyrýar da howa diýe men niýe şu oglum diýe meniň nesihatymsyz diýe ädim äden ok diýdi. Durmuşda näme zerurluk bolsa, näme mätäçlik çekse, näme maslahat bolsa men diňleýär. Şoň üçin hem o maňa döwletimem diýendir, rızkalymam diýendir, baýlygymam diýendir diýdi. Onu eger diýe isleseň hersine bir tylla berseň, onu men saňa da diýe öwüt berip biljek diýe. Ýöne hersi bir tylla durýandyr diýdi. Onu helki ýigidin hem näçe ýyllap bir ýat ýurtda bolup gazananjasam 3 tylla diýe. Onun hersen bir tyllalyk öwüt, onun durýardy aýbor diýen şuň birini diňläýin diýip täni bir tylla berýär. Onu helki goja diýe şu üýüňe barýansaň niýe diňe ýere seretmek, häta asmana da seret diýe. Eger bürgüt diýe aýlanyp uçýan bolsa şöýrük baryp bir ünsür diýen. Bar beren öwdem şu diýe bir tyllasyndan aldy diýemin. Onun bir näil walla ýene birini diňläýin diýip ýene bir tylla berýär. Onu diýe öňünden derýä çyksa diýe urdurup geçämegen şu köpräçen ýörek geçdi diýär. Onun bu da bir öwüt. Onun üçüncüsüne berýär tyllasyny onda diýe bir iş diýe eden halatyň hiç howlukmagan diýdi. Pikir edip däň soň netije çykar diýär. Onun ene barjy 3 tyllasyny her goja berýärdi. Ýigit ýola düşýär. Inni üýüne maşgalasy bulary eklenji üçin ýola çykan oglan şu ýere wagt gelýär diýär. Onun
birden hal kojaň diýen ýadyna düşýärde seredäwlin bir güt diýe aýlanýarmyşyn onuň bädiýe şu goja şey diýdiler ýani bir göreýinler şunu diýip baryp terese diýe bir horjun diýe gyzyl dökülüp ýatyr diýe gyýgyrýa gyzyl kimki diýip ýani onuň aýyna halal boluşy diýýärde horjuna markasyna atyp ýörýär. Onun bir belki yaşlıyın diyen tutup deryan yakasından var ya. Onun bir yerde de diye bir begoğulluya suya düşecek olup yani atını koyuptur da öğrem helakçılığı uçuraptır. Bunun atı doğru bu da atı da atlanıya kara şeydip bu kocağın diyeni bilen atlı yarağlı, kızıllı üyüne dolanıya giyeceğin bir vakti nişe yılın ayrıçılığı onun kapısına kolaylayabilin üyünden ya bir erkek kişinin sesi geliyor diye de. Onunla bir fikre var diye ve kapıyı açacak vakti şol kocanın bir iş tutonda hoğluk mu fikir et diyen yadına düşüyordu. Hani şunu dinleyinle deyip dinşirgen ya. Onunla üydeki diye şu erkek kişinin sesi diye ece kakam açan gelir kanay. Ben bu kakamı görürsün öyle. Göreme oğum, tanama oğum deyip diye soruyor diye de onun behtiye men gidenme ne çil oluyor. Demek elimde oğlum olupdur, ul olupdur bir erkek kişi eğer yigit çıkıptır. Ne kakam deyip kapıyı açıp yani maşgalasına kavuşuyor. Kızıllı, mülklü, devletli, rızkallı maşgala olup yani yaşayalar onun. Görüşmede yaşıyordu. Bir kocanın yönekeyce ündöylerdi, belki yığdı, köp zattan alkaliya, bir baylığın üstünden eltiye, az birliğe kavuşuruyor. Demek şeyle rivayetlerin özü bizde üyde bir koca kişini, dana kişini dinlemeyi ündeyen rivayetler. Geleceğine miras koymayı halayan, şol hasiyete de sarpa koyan hal verse de yine bir rivayetiyatlarımızda da biz şol doğrudan şu halal rahmetin sarpasının başkalığını, halal çöreğin kadrının, tağımının başkalığını duyup biliyoruz. Bir dayhan ömrü geçiyança diye bağ ekipten özümdüğe meyveli bağ ekip diye yolun yakasımı tapağı yok bir boş yer tapsa diye şol meyveli ağaç ekip diye de onun bir gedevim diye yankı bir zordan diye yerinden kalıp bir çukur kazıp yani su getirip meyveli ağaç ekip durka bir bay kişinin diye bunun üstünden yol düştü de bunun bolup görüşüne gen alıydı. Onun ay koca bir özüne zordan turup zordan oturuyan onun üstüne de bağ ekken şu bağ mesela için görüp boyalıp yani meyve getiriyen sen bu dünyada bağ mı yok mu bunu ne hemen hayırına ekken deyip diye yılgırdı diye de onu helki koca deyip diye birinciden ben öz halal rahmetim bilen näçe bağ ektim, näçesem şoň meyve berýär, näçesem indi meyve bermeli. Onun şol halal rahmetimden önce halal meyveni yiyecek adamlara şu halallığı koyup gitmeň özümeň üçin ulu bağ, ulu döwlet diýipdir. Demek şol halal ekilen bağ, halal rahmet şondan önce halal meyve ilen halatı şol adama edip bilecek tesirini göz önüne tutyan eken helki yaşlı. Onun helki diye soran kişi diye formatıyla ulen helki yaşlı diye bir atam ediyen işinden kemal tap sen adın hemişeliktir. Sen bu bitiriyen işin bizim baylığımıza egerçek işler, bizim baylığımızın berýän meyvesi, sen bu rahmetin meyvesinden katı eciz gelýär diýip bitir sorat diýär de. Onun iňden niye horjundan diye bir kısım kızıl çıkarıp diye Allah'a minaşi şunam sana diye sen şu halal rahmetin için çın yürekten berýän diyen halatı diye onu gozada değişken ekenemne yılgırdı diye görýär oğlum bir hasan hasıl verer deyip bana güllüň löylin men ekemden hasıl verip başlat deyip yılgıraýdy diye goza ne halallyň önümi halallyň meyvesi şuňa ýerde bildirýär.